Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý aýal-u erkek musulman doganlar! Ölüm agzamaly diýdigi, ölümi agzap, heý-weý men gorkýan diýip darykmaly diýdigi däl ki. Ölüm madygyny agzalmaly ki hemmämiziň başymyzda hökmänlik ba, bä ölüm ba bolsa, men şu mahal daýaw boleýin. Ölmäkäm hormatly boleýin, rehimli boleýin. Men ýalta bolmaýyn, güler ýüzli boleýin. Işimde dogruçy boleýin. Karger-de bolsam, karment-de bolsam, başga işde-de bolsam, çöregim halal ýygnaýyn. Mert boleýin, zähmetkeş boleýin. Eý, ölüm ma öwde, şo ölüm haçan geljegi belli däl. Şu ölüm gelmäkä men daýaw boleýin. Äsl ölümi agzamak manasy şy mahalky aýdyp duranymda. Eý, ölümi agzaňyzda, ölüm agzamelle, ölüm agzasaň men gorkýan, köplerçe zenanalar gürrüňi, iştiba be, gorkýaň, gorkýan bolsa günäni äpbermeli. Ölümi agzalmaly tä uzak günä edilmez ýaly. Ölümi agzalmaly onuň munuň aýagyna taýak oklanmary ýaly. Eý bir gün şide gitjek, men-de gitjek, eý adam öljek-ä, men şoňa myzahym bolmaýyn diýmeli. Agzalyk döretip ýörmäýin, men Hudaýa barjak bir gün diýmeli. Ölümi agzamaň delilleri, manalary şi. Allaň bizden isleýä, Resulullah bizden isleýän zady şi. Şuny toýda-da hatda meselem-da iň ynsanyň hoş wagty agzalýar-da, näme işgali bar indi şuny agzamaň? Bir wagt adamyň furseti tamam boljak, şo fursat tamam bolýança adamyň göwnüni gör, hormat goý, heleýiňe ýagşylyk et, rehimli bol diýip aýtýaňda, işgali barmy şu kesiň? Ynsanyň hakyl bilen gitse işgali ýok. Ynsan elm bilen gürrüň etse işgali ýok. Ynsan mantyk bilen gürrüň etse işgali ýok. Ýöne şeýtan bilen gürrüň etse işgali bar. Şeýtan bilen gürrüň etse. Näme diýip? Şeýtan ölümi agzasaň günä beriljek şony bilýär-de. Ölümi agzasaň amalyňda daýaw boljak. Namazlaň kazasyny aljak ony bilýär-de. Oham näme etýär? Şeýtan we şeýtana ugurdaş meňzeş adamlar ölüm agzamasana 5 günde hoş bolaýly. Ölümi agza tä hoş bolar ýaly.